Dünya Türkmenleri. Salam mehman doňlar, salam edilýärler. Dünýäniň durly ýerine ýaýran, dünýäniň durly ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimiz şu bazar günden başlap Erkin Ses kanalyna öýdüderli ýagdaýda efire çykar. Dünýäniň durly ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen doňlarymyzy, illeşlerimizi Dünya Türkmenleri gepleşigimizde gatnaşmaga, goşmaga çagyrýar. Siz öz meseleleriňizi, arzuwuňyzy, öz hünäriňizi, öz eserleriňizi, öz arzu isleglerinizi bizim Dünya Türkmenleri gepleşigimizde bütün dünya yetirip bilersiňiz. Gepleşigimizin ilkinji sanyny biz adam hukuklaryna başlaýarys. Türkmen inisiativasy atly Vienada yerleşýän adam hukuklary guramasynyň ýolbaşçysy hormatly Farid Tuhbatullyny biz myhman edýär. Siz şu gepleşigimizde öňünden sizi gyzyklandyrýan adam hukuklary bilen baglanyşykly sorawlaryňyzy iýerip bilersiňiz. Biz sizin iýeren sorawlaryňyz esasynda Dünya Türkmenleri gepleşiginiň adam hukuklary baradaky bölümini taýýarlamagy inançar. Sizden sogallara, goşmaga, şeýle-de bizim gepleşiklerimizi Dünya Türkmenleri gepleşigini öýdüderli ýagdaýda tomaşa edip, ýyzarlap, öz belliklerinizi, garaşlaryňyzy beýan edip durmaňyzy haýyş edýäris. Dünya Türkmenlerinden, dünýäň türkmenlerine mähirli salam. Dünya Türkmenleri.